Gelinim, 17 yıl mundan Harkov ýylyny bagtym bolup maňa duşan gelinim. Ýylgyryp bakşy, bagrym eredip, yürekde aşk odun yakan gelinim. Gülkün görüp goşýar güler ýüzüňe. Wepaly boldun sen beren sözüňe. Aşyk boldum seniň gara gözüňe. Ömrümiň naşy boldun sen gelinim. Söz aýdamda otanyp ýere baktın. Eneň ataň muny çözjegin aýtdyň. Sağçylardan gowy habar uğratdyň. Toýumuz bellenni sen bilen gelinim. 2007-niň Tomus aýyna 8 awgust aýla akşam zalyna 9-nyna da maryň gödel ýylyna toýumuz toýlanny bilejek gelinim. Şeýdip ädime etdik durmuş ýoluna. Ýene ýyda gitdik Harkov ýylyna. Bir ýyllan bäweň alyp goluňa ejelge ädim ätdiň de gelinim. Ol ýerdenim Amerikan ýoluny tutduk. Arkansas, Memphis'te külümüz döktük. Bir ogul, bir gyýdy bagyra basdyk. Ulu urmaşkala bollukla gelinim. Soň ýerleşdik gödel Houston şäherine. Şaýat dolluk harbisine, baharna. Dürlü nygmatyna naharna lezzet alyp bile iýdikle gelinim. Bu ýerde hasamyr bereket tapdyk. Allah nisip etdi. Ul öý tuttuk. Ýene de bir ogul gyýda gowuşduk. Öýüň jagul-jugul bollula gelinim. Ene janyň bolly, ulu joguluň. Aman nurdy seniň. Hakyky balyň, jananam owadan saýrak bilbiliň. Ulubur kömekçiň bollular gelinim. Kiçi çağalaňam şeýle mehriban, birsi nurana, biri Oğuzhan. Bolsunlar hemişe saňa gadyrdan, çağalaň söýgüli ejeti gelinim. Allah'ım yene bile ençe ýyl bersin. Oğul gyýdy, agtyk, çoğluk söýdirsin. Olardan ýagşylyk, haýyr gördürsin. Bilece döwrany süreli gelinim. Bu fany dünýäniň haýyryny görsek, Allah'ım kömek etse, imanly ölsek, inşallah bilece cennete girsek, ebedi bilece bolsakla gelinim.